Salam, Türkmenistan'ın içindeki daşary ýurda çıkıp sergezan bolup ýören watandaşlara ýüzlenip şu hoşgyny ýanlandyryp bermekçi. Mümkin boldygyça şu hoşgyny paýlaşmaňyzy her bir insandan haýyş edýärin. Kim şu hoşgyny düzen bolsa, ömrüň uzak, janyň sag, başyň elmedama dik bolsun watandaş. Täze Türkmenistana baranmyzda bu hoşgyny mawy ekranna Türkmen milletine ýanlandyrar. Käteler şeýle bir gıýylýar göwnüm, özünden närazy görünýär ömrüm, pes pälleri betpäle edipdir öwrüm, bilem şonu sana baş goşup barýar. Tapıllı hayadan ağrı aşşaklar, dep desturi basıp geçti paşmaklar, bir mahal sıyrıllı sırlı yaşmaklar, vah aslımız bilene hoşlaşıp barýar. Hakikattan abil juda uzakta, salama da yer kalmadı kulakta, insaf barmy nebisiyen dodakta, nirädir howlugyp hoşlaşyp barýar. Günnide meçitde giýje ýodalar, şoňa tarap jogap boldy mollalar, meseleňiz bir mahala gozgalar, diňe harşymady diýişleşip barýar. Etmişlerini aýdyp bilmän ýamanyň, gırdabyna düştük ahir yalanyň, gelin insanlarça boyun alalyň, biz birek-birekdene daşlaşyp barýar.